Rumyň we Şamyň fethiniň dessanyndan dokuzynjy jelese Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain Sahabalaň dessanyndan gürrüňimiz ştak bardy ki Hezreti Siddik razyýallahu anhu iki däne leşger Filistine garşyn, Jabiýa garşyn ýollady. Asly başlyk hemme jamatyň başlygyny Amr ibn As razyýallahu anhu dikdi. Medinäň-de jamaatlaryna başlyk Hezreti Ebu Ubeýde ibn Jerrah razyýallahu anhu dikdi. Bul ýola çykyp gaýtýarlar. Onsoň özi Medine-i Münewwerä öwrülýär, gelýär, Pygamberimiziň mesjidine, öýüne gaty gamgyn, narahat diýýär. Nämä narahat? Şi kän adamy iberipdirin-da sen bir ýola, sag-aman gelerlermika? Näce bolarka, üstün çykarmyka, çykmarmyka? Hezreti Osman razyýallahu anhu Hezreti Ebu Bekriň şu ýüzi-gözünden aňlady diýýär. Gaty bir gaýgy bar. Ýa seýidi, başlygym, näme gaýgyň bar diýipdir. Onda musulmanlaryň leşgerlerini iberdim. Şuň hakynda gaýgym bar. Umydym bar, Alla piruz eder diýip, ýa näjire bolarka, şuny gaýgy etýän diýipdi. Hezreti Osman razyýallahu anhu diýipdir, Alla bilen kasam diýipdir, şu leşgeri ki sen Şama garşy, Suriýa garşy iberdiň, hiç bir leşger çykanda men şonuň hoş däldim ki, şu jamatyň çykmakyndan men bilen hoş boldum diýipdir. O näme diýip, şol Allatagalanyň özi Pygamberimiziň dilinden bize wade-i feth berdi, nusret berdi. Şol Pygamber Hudaýa bir gün Handakda, jeňgi Handak bolýar-da, Handak diýip şu ullakan bir çukura diýilýär-de. Medinä kafirler dopulsa-dopula salanlarynda, şonda dopulmadan öňçe öňe handak gazýarlar. Arkasy şähri Medine. Bir gapdalda hurmalyk at ulagy geçip biljek ýer. O bir gapdalda daşlyk, şeýle-şeýle dik-dik daşlar bar diýýär, at ulagy geçip bilmeýär diýýär. Diňe kafirleriň gelişi öwlerinden gelmeli. Oňa-da ullakan çukur gazypdyrlar. Onsoň şonda sahabalar şol çukurlary gazyp duran wagtlarynda şonda bir ullakan daş çykdy diýýär öwlerinden. Pygamber Hudaýdan şony on, on edip bölüpdir. Hezreti Selman Farisi razyýallahu anhu dagy şu jemaatda bir ullakan daş çykýar, muny şeýle urýarlar aýryp bolana. Külen-de goýmapdyrlar, pil-de goýmapdyrlar, döwüpdirler bar-ýogy. Onam agyr boljakka Pygamber Hudaý samay diýdi. Şonda birisi ýa Resulallah şeýle-şeýle bir ullakan daş çykdy, aýryp bilmän durdy. Ony ene näzil boldy. Men alan geldim diýdi. Şonda Nebi Aleyhisselam ondan gelýär. Onuň elinde küleň. Goňşy Bismillah Allahu Ekber bir urupdyr ýaňkyny, bir şeýle nur çykdy diýýär-de. Ýaňky daş-da üçden biri şeýle egilip gitdi diýýär, çäge bolupdyr. Ondan şonda Pygamber Hudaýdan şetada aýtdy diýýär, Eýranyň Medainiň kahlary zatlar maňa kökedildi diýip diýýär. Meň ummatym şony aljak diýip diýýär. Sahabalar hoş bolup Allahu Ekber diýdi diýýär. Om ýene bir urýar. En ýaňky ýene bir şeýle bir nur göçýär. Daşyň ol galan üçden biri, ikiden ikisi galdy. Ýene şeýle çäge bolup barhym awranyp gitýär. Nebi aleyhisselam aýtdy diýýär, Rumyň, Şamyň açarlary meň ummatym diýdi, eýe boljakdygyny aýtdy diýýär. Ýene bir urdy diýýär adam. Oşa suratynda ullakan piruzlere Pygamber şoda buşluk beripdir. Sahabalar gaty hoş bolupdyr. Ýöne şo taýda munafyklar jak-jaklap gülüpdirler ýöne. Bulam bolup ýören günüň özi. Eýrany aljak diýip aýtýarlar diýýär, bilýäňmi? Eý, şorum bolýa-da hamana, Ymam Juma hamana, Juma merhumyň gürrüň berse, näme, aňyrsy iki aý Amerikandan niýet diýseler näme diýerler millet? Eý, aňyrsy alty aý Japonda biz aljak diýse näme diýerler? Şondan-da güýçlüräk bir kep ha. Eşidýäňmi? Sahabalar dohul-ha dohul. Tamam araplar, ýehudiler, mesihiler, muşrikler üýşügli Medinede näçün ýaljak ýer, eý şo Gazzaň köki-da, dünýäň hemme ýerinden üýşügli ýaly. Pygamber Hudaýdan şu daryň direň içinde şejere boljak diýýär-de. We ter geň galdy da psike. Otam Hazret Osman diýýär, men eşitdim diýýär Pygamber Hudaý özi diýýär, şu forum wade berdi, zat etdi. Onda aýtýanyň hak diýýär, oňa hiç bir şek ýok ki biz diýýär, üstün çykýas rumylara, kafirlere diýýär. Ýöne belli däl şu jeňdemi ýa haýsy bir jeňde, haýsy bir leşger şu üstünlige eýe bolup geljek, şony gaýgy etýän. Osman diýipdi, Ýa, aýtýanyň-a dogry diýipdir, ýöne diýipdir, Allatagalaga ýagşy tawakgo, ýagşy gümäniň bolmaly, Hudaýtagala kömek eder diýen gürrüňi aýtdy diýip. Onsoň şu taýda Abu Sydyk radyýallahu anhu gaýgy edip. Gije ýatanda diş görýär. Hezreti Amr ibn As radyýallahu anhu öz leşgeri bilen bir dagyň direräk teňňe, türkmenler näme diýerler oňa? Etek gaýa-da, gaýa. Bir derrede bir daryň direňe düşýärler, onsoňram ýöne yzy bir ýap-ýaşyllyk boldy diýýär. Om ertir gelip Hazreti Osman razyýallahu anhu sataşanda, Onda şeýle-şeýle düýş gördüm. Onda belli bolýar, öňçäk Hazreti Amr ibn As leşger bilen musulmanlar bir dagyň direňe düşjekler, soňra üstün çykjaklar diýip diýýärler. Şony ýordy diýýär. O zaman habary kimden al? Habary Rum patyşasyndan al. Gadymdan eýýamdan şu Mekge, Medine ol araplar zatlar täjir bolup Ýaňky Medinä gelýärler, arpa, bugdaý, ýag, aňry, bäri, ondan getirip satýarlar Medinä, mundan-da başga bir zat alyp gitýärler. Onam şo dagda arap mesihiler bar da Rumyň adamlary. Äýni gelýärler ol Medinä aýlanyp gelipýärler şeýle orta leşger taýýar. Hazar bolsa diýip olara gürrüň berip dur, nesihat berip dur, leşger ýol salyp dur. Hemme zatlary gözüň astyna alyp gelipýärler. Bilýäň, jasuslar bar-da bilýäň, jasuslar bar. Ol-a jasuslardan gorkanak dogrusu. Näme gorkanak? Basyrly zat ýok, men jeňe barýa däne. Aşarak onuň tagsyny kytaga gezip ýörkäk, maňa biri näme, Allahym falany jasus adam, jasus bolsa ol bize näme? Biz jasus basyrly zadymyz bar, men jasusy bolany bolmany diýdim. Hemme gürrüňler ine-ine wideoda diýdim. Tanada syýasy diki gürrüňimiz ýok diýdim. Jasus özüne jasus bize näme diýdim. Bir adam gorkar bu zatdan ki basyrly zadym bolsun bilýän. Basyrly zadym ýok näme. Anki hesap eş bakes digaran çe bakes şeýle. Habar kimden al baryp bile Herakly Ruma habar berdi diýýär. Gardaş şeýle şeýle musulmanlar palança müň leşger ýola salyp durlar, gelýärler. Şeýlemi hawa? Herakl tamam öz başlyklaryny üýşürdi diýýär. Oskoflary, zatlary, ýa-da öz başlyklaryny üýşürdi diýýär. We şolara ýüzlenip aýtdy diýýär. Eý, Benu Esfer diýýär, Zertus diýip aýtdygy. Ine eken, şu meň şu aýdan zadym diýipdir. Aýdan zady näme? Şo-da Towratda, Injilde okygyly ki, ahyrky pygamber çykjak, Rum aljak, palan ýer aljak, palan ýer aljak. Ine şu meň aýdanym diýipdir. Ine pygamberiň ýaranlary gelipdi we hetmi men tazy şahsym alar, we şo zaman daşda keşede Suriýany alar, hemşer eken Tebukda nabut bolduk, biz nabut ederler diýerler. Tebukda näçe müň nefer öldi? 8000 nefer öldi diýýär. Näçe müň nefer? 3000 nefer. 3000 bolup 8000-e piruz boldy. Halifi Muhammet geligil diýýär, aleyhissalatu vesselam, ýagny Herakl gürrüň berip dur-da, siz nabut etmäne geligili, ine eken şuny ýetjek, şuny diýýär ki siz öz gaýratyňyzdan Hemmesinden iş alyň, öz ýurduňyzdan, şerigatyňyzdan, zenan oglan-uşagyňyzdan, diniňizden defa etmek üçin gabatdan gorypdan urşuň, eger gaflat etseňiz, yza galsaňyz, bar ýok malyňyza eýe bolarlar diýipdir. Onsoň ýaňky gürrüň berip durka, palança adam bar öwünende. Ýaňkylar, hä, Tebukde 8000 nefer urşanyň öldürilen adamlar ýaňky mesjidi ýadyna düşüp hok-hoklap aglamaga durdylar diýip ýaňkylar. Herakl-da diýipdir, Erkek bolup aglaýaňyzy goýuň diýipdir olara. Erkek adam bolup aglaýaňyzmy diýipdir. Goýuň aglamaňy diýýär. Olam Heraklyň weziri bar. O näme diýýär? Şu ýaňky arap mesihi bolup oturajygym bilse. Otur. Gürrüň berip dur kapasada meşgul bolma. Şeýtanyň onça-da hilesi bar bilýäňmi? Ýagşy iş, ýagşy iş bar, başga bir işe meşgul etýär. Her zadyň wagty bar. Çaý sosanam getirer. Hawa. Onsoň Heraklyň weziri näme diýip diýýär? Şu ýaňky Mesihiňki habar getirdi-ä. Şony getireýli, hawa, soraýyn diýipdir. Bar getiriň şony diýipdir onsoň. Getirýärler onsoň. Herakl ýaňkydan sorapdyr. Näçe gün boldy Medineden gaýdanyňa? Onda 25 gün diýipdir. Şeýlemi hawa. Onda musulmanlaryň halypasy kim? Oň adyna Ebu Bekr Syddyk diýýärler diýipdir. Bir leşger siziň üstüňize iberegeli gardaş men gördüm diýipdir. Biter daýaw, biter zereň, biter edermen, biter savaşa diýipdir. Ony Herakl diýipdir, sen Ebu Bekri ýakyndan gördüňmi diýipdir. Ony gördüm diýipdir. Meň özümde bir çadyr daly diýipdir. Çadyra hangi ýaşyny oklady diýipdir. Başga adam näýaly o diýipdir. Men halypa diýip bir zat diýip başga bir alamaty ýok oň diýipdir-de. Başga adam näýalyk diýipdir. Iki däne egin-baş bilen bazarda gezip ýör diýipdir. Adamlaň hakyny hakdara berýär diýipdir. Zeýif adamlaň hakyny alyp berýär diýipdir. Gawy adam bolsun, zeýif bolsun, oň gözünde ýeksan diýipdir. Haky gözleýär diýipdir. Herakl aýtdy diýýär, näce adam şo aýtşan diýipdir. Onda diýdi diýýär, boýy uzyn diýipdir. Heýkelli adam. Bugdaý reňk diýipdi. Barmaklarynyň ara açyk diýipdi. Öwki dişler beter owadan diýipdi. Herakl näme diýipdi? Kasam bolsun dinime diýýär. Şu şo Muhammediň halyfasyşy diýýär. Aleýhissalam ki biz kitaplarymyzda okaýdyk şony diýýär. We-de şol Towratda Injilde şony okygyly şol. Ozam ondan soňam başga bir adam diýip diýýär. Hilafata ýetjek diýip diýýär. Siddikden soňra. Şuny Herakl aýdyp otyr-da. Nirede aýdyp, kitapdan aýdyp otyr. Bir kitaplarymyzda ýazgyly diýýär, şondan soňra bir adam mensebe hylafatda oturjak, gözleri gara, boýy uzyn, eýni ýolbars ýalak diýipdir. Hezreti Omar aýtdy. Ýolbars ýalak diýipdir. Şoňar bilen kän ýer feth boljak, Rumylar awara boljak, şeýle boljak. O Nesraýy näme diýdi? Men şonda gördüm, şoň gapdalynda diýdi. A şoň ýanyna aýrylan şo diýipdi. Ikili bileje şonda gördüm diýipdi. Şo şoň ýanyna aýrylan şo diýipdir. Herakl aýtdy diýýär, Men-de mutmeýin boldum indi diýýär. Hawa. Mundan owal aýtdym men şu mesihilere, meň aýdanyma gulak asan haky ýöne. Şular teslim bolaýly, musulman bolaýly diýdi-dä, bilýäňmi, gulak asmadylar aýtýanyma. Men owal aýtdym diýdi. Men keme, indi näme aklay. Indi näme ýakynlykda bizi Suriýadan kowarlar çykararlar bular diýdi. Eý-waý! Indi bilip dur-da, öwrülämanda öwrülibilenok. Bäş günde bolsa ol asa patyşa bolup ýaşajak. Bir däne selip gyzyldan häk edip, bezäp, Rubis diýen bir fermandasyna, Sen bar, hemme leşgeriň başlygy, bar, özüň musulmanlara ýetir, Filistini alamasynlar diýýär. Filistin bir bereketli ýer, yzzatly ýer. Eger Filistin elden gitse diýipdir, weýran, weýran bolýar diýipdir. Bar şonuň öňüne geç diýýär. Olam bu tarapdan habar kimden aldy? Hak Amr ibn As razyýallahu anhu aňyrdan gelip ýetýärler, ýadap, hop-sop bolup barahan gelýärler, Filistine ýetýärler. Palança 25 gün, bir aýlyk ýol-la. Atly zatly horlanypdyr. Gelýärler, ýaşyllyga barýarlar, atlar göberýärler, düýeler göberýärler. Ho, palança gün iýip-içip ýatyrlar indi sahabalar. Şu arada Oňam bir gün muhajirleri, ensarlary üýşürdi, gel maslahatlaşaýlyň, näme etmeli, ha näme etmeli? Aňyrdan Addi bin Amir diýen bir däne ýary geldi diýýär, sahabalaryň biri gelýär. Oňam o da bir serşinas adamyşdyk. Dogan gardaşy Şamda, Suriýedemişdik. Dost gatnaşýanmyşdyk. Gelip gitýänmişdik, tajyr-da özi. Ozam Ýollarda gowy tanaýarmyşdyk, musulmanlar wagty ony gördi diýe, ýöri, nirä, Amr ibn Asyň ýanyna, Emir Muminiň ýanyna gideýli diýdi. Ýöri onda bardylar diýe. Amr ibn As razyýallahu anh ýüzüni gözledi diýe, Ibn Amryň, höwri perişan. Näme höwri perişan-a diýipdir. Onda diýipdir, yzyndan bir leşger gelýär diýipdir, beter kän zat diýipdir. Beter kän zat. Amr ibn As diýipdi, Musulmanlary gorkuzdyň diýipdi, näme etdiň bolýar diýipdir. Biz Alladan kömek isleýäris diýipdir. Ne mygdar adam gelýär diýipdir. Ne mygdar adam. Addy aýtýar, men diýýär, bir beýik dagyň üstüne mündim diýýär-de. Şu aňyrdan gelýän leşgeri gözledim diýýär, külli diýýär, dag demenden doldurgyl diýýär. Mezende urdum diýýär, 100 müň nefer bardyr diýdi. Subhanallah. 100 müň neferiň öňünde indi bular näçe? Bolasa on üç müň, on bäş müň bolar. Ýa bolasa-ha. Şu ýüz müň neferiň öňünde durmaly. Bu tarap aýtdy diýýär, bagyşla men musulmanlary gorkuzmak niýetim ýokdy diýipdir. Bilýäňmi ene? Zat o-da aňyrdan howp edip gelipdir-de. Oşa suratynda indi gürrüň ýedi şany indi erte agşama galýar. Şo taýda sahabalara Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu durup gürrüň berýärler. Ine kim erti ýa biri ola gelip ýetjekdi näme meli? Şolar bilen gylyçlap uruşmaklyk gerek. Şolar şo zamanda uruşmadyk bolsa ölmerdilermi? Öýde ýatsalar ölmerdilermi? Öýde ýatan ölüpdir, meýdan jeňe gelen ölüpdir. Şeýle. Bu gün maňa saňa berlen nobat. Bedende geçer gider ýalançy, şu nobany noba bilip, din üçin zähmet çekip, kyýamaty abat etmeklik gerek. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.